أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Tamam hamd ve sena ve tamam yaxşılıklar Hudaý üçindir. Alemin perverdigarı bolan Allah. Ar-Rahmanir-Rahim. Rahmeti dünyada am ve rahmeti kıyamatta müminlere has. Maliki yevmiddin. Kıyamet günün ve kıyametteki işlerin maliki. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Fakat sana ibadet etdiýäris ve fakat senden ýarylyk we kömek isdiýäris. İhdina's-sıratal mustaqim. Bizi doğru yola hidayet eyle. Sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddallin. Özlerine nimet veren bendelerin yoluna bizi hidayet eyle. Özlerine gazap edenlerin yoluna ve gumrahların yoluna bizi hidayet etme. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Tamam hamd ve sena ve tamam yaxşılıklar Hudaý üçindir. Alemin perverdigarı bolan Allah. Ar-Rahmanir-Rahim. Rahmeti dünyada am ve rahmeti kıyamatta müminlere has. Maliki yevmiddin. Kıyamet günün ve kıyametteki işlerin maliki. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Fakat sana ibadet etdiýäris ve fakat senden ýarylyk we kömek isdiýäris. İhdina's-sıratal mustaqim. Bizi doğru yola hidayet eyle. Sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddallin. Özlerine nimet veren bendelerin yoluna bizi hidayet eyle. Özlerine gazap edenlerin yoluna ve gumrahların yoluna bizi hidayet etme. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Elif lam mim. Muteşabih ayetlerdendir. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. Huden lil muttaqîn. Şol nihayette uli Kur'an, nihayet uli kamil kitaptır. Özünde şek yoktur. Muttaqinlere hidayettir. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Ol tor adamlardır ki özlerinden gayip ve pinhan bolan zata iman getirýärdiler. Olar namazyny, tamamy erkanlaryny we şeraýatlaryny yerine ýetirip eda etýärdiler. Ve şolara beren nimetlerimizden infaq etýärdiler. وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. O ol tor adamlardır sana nazil edilen Kur'an'a iman getirýärdiler. Ve senden olulqı nazil edilen kitaplara da iman getirýärdiler.
Ve kıyamata şolar iman getirip aşkar ve yakin bilyendirler. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Şolar özlerinin perverdegarından bolan hidayetin üstündedirler ve şolardırlar ulu baxtlı bolan. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Elif lam mim. Muteşabih ayetlerdendir. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. Huden lil muttaqîn. Şol nihayette uli Kur'an, nihayet uli kamil kitaptır. Özünde şek yoktur. Muttaqinlere hidayettir. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Ol tor adamlardır ki özlerinden gayip ve pinhan bolan zata iman getirýärdiler. Olar namazını, tamam erkanlarını ve şarayetlerini yerine getirip eda etýärdiler. Ve şolara beren nimetlerimizden infak etýärdiler. وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Ve ol tor adamlardır sana nazil edilen Kur'an'a iman getirýärdiler. Ve senin ololqı nazil edilen kitaplara da iman getirýärdiler. Ve kıyamata şolar iman getirip aşkar ve yakin bilyendirler. أُولَٰئِكَ عَلَى هُدًى مِّن رَّبِّهِمْ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Şolar özlerinin perverdegarından bolan hidayetin üstündedirler ve şolardırlar ulu baxtlı bolan. إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا سَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. Tahqiq ol tor adamları ki kafir bolupdyrlar. Şolara beraberdir. Şolarını korkulmağın ve ya korkulmasızlığın. Olar de hiç vecih iman getirmezler. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Allah tebarek ve Teala hakkını kabul etmeyen kafirlerin kalbına ve kulaklarına muhur basanlar. Ve şoların gözünde perde vardır. Ve şolar için ulu ve güçlü ve hemişelik azap vardır. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum la yu'minûn. Tahqiq ol tor adamları ki kafir bolupdyrlar. Şolara beraberdir. Şolarını korkulmağın ve ya korkulmasızlığın. Olar de hiç vecih iman getirmezler. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Allah tebarek ve Teala hakkını kabul etmeyen kafirlerin kalbına ve kulaklarına muhur basanlar. Ve şoların gözünde perde vardır.
ve şolar üçin uly we güýçli we hemişelik azap bardyr. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ. Adamlardan bäzi adamlar bardyr. Hudaga we kıyamet gününe iman getirýär diýip aýtýarlar. Olar mu'min däldirler. يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. Olar Hudany we Hudanyň Rasulini we mu'minlerini aldap hile etýändirler. Olar bir ahadiga hile edip bir ahadini aldamýarlar, meger özlerini aldýarlar. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Olaryň galbynda merez bardyr. Pes Allah tebarek we taala şolaryň merezini ziyad etdi. We şolar üçin güýçli azap bardyr. Yalan aýtmaklary sebepli. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. Wagtyke şolara yerde fesad etmäň diýip aýdylsa, olar aýtýarlar, biz faqat islah etgüji diýip. أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَكِنْ لَا يَشْعُرُونَ. Agah bolun, tahqiq şolar fesad etgüjidirler. Lekin özleri bilmeýändirler. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ. Wagtyke şolarga aýdylsa, iman getirin Hazreti Resul-i Ekrem'in ashablarynyň iman getirişýär diýip, şonda aýtýarlar, aya biz nadanlaryň iman getirişýäli iman getireýlimi diýip. Agah bolun, tahqiq şolaryň özleri nadandyr, lekin olar bilýän däldirler. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. Olar wagtyke mu'minlerge sataşsalar, biz de siz ýaly iman getirdik diýip aýtýarlar yalandan. O wagtyke öwrülip özleriniň şeytan sifat başlyklarynyň ýanyna barsalar, aýtýarlar, biz siz bilen biledir we siziň diniňizdedir diýip. Biz mu'minleri yalan aldap, olaryny masgara etýär diýip aýtýarlar. Allahu yestehzi'u bihim ve yemudduhum fi tuğyanihim ya'mahun. Allah tebarek ve taala şolara ceza berer, masgara tutmaklary sebepli. O şolara muhlet berer, kafirlikda hadden tejawüz edip heyran-ı sergerdan bolan hallarında geçsinler diýip. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Şola ol tor adamlardır ki olar imanı berip küfrü aldılar. Pes olar eden savdalarında peyda görmediler. Oşul eden işlerinde doğru yola da düşmediler.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. Münafıkların meseli o sıfatı gecede ot yakın adamın meseli alınır. Vakti ki şon etrafını yaktı edenne Allah Tebarek ve Teala şonun nurunu söndürüp yok etdiler. O şonu karanlıkta zat görmeyen halda terk etdiler. بُكْمٌ عُمْيٌ فَهُمْ لَا يَرْجِعُونَ. Olar haktan kerdirler, ve haktan laldırlar, ve haktan kördürler. Pes olar gumralıklardan iyizlerine qaytıp bilmezler. أَوْ كَصَيِّبٍ مِّنَ السَّمَاءِ فِيهِ ظُلُمَاتٌ وَرَعْدٌ وَبَرْقٌ يَجْعَلُونَ أَصَابِعَهُمْ فِي آذَانِهِم مِّنَ الصَّوَاعِقِ حَذَرَ الْمَوْتِ وَاللَّهُ مُحِيطٌ بِالْكَافِرِينَ. Ya da münafıkların meseli ve sıfatı bir yağınğa sataşan cemaatların misali yandır. Ol yağın asmandaki bulutlardan yağyardı. Şol bulutun içinde karanlık vardı. Ve içinde ra'do, berk de vardı. Şol yağına sataşan adamlar parmaklarını, kulaklarını tutyarlar. Şol ra'dın sesini eşitmeyecek bolup ölümden korkup Allah Tebarek ve Teala'nın kudreti ve ilmi kafirleri ihate edip qavap durundur. يَكَادُ الْبَرْقُ يَخْطَفُ أَبْصَارَهُمْ كُلَّمَا أَضَاءَ لَهُم مَّشَوْا فِيهِ وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ قَامُوا وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Buluttan çıkıyan ra'd-u berk yaqin moldu şoların gözlerini birden almağa. Vakti ki yıldırım çakıp etrafları yağıtı bolanna şon yağıtılığına yürüyeler. O eğer yıldırım ayrılıp karanlık bolsa duryalar, yürüyüp bilmeyerler. Eğer Allah Tebarek ve Teala istese elbette şoların kulaklarını ker edip gözlerini kör ederdi. Tahqiq Allah Tebarek ve Teala hemme işe qadir ve başaryandır. يَا أَيُّهَا النَّاسُ اعْبُدُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُمْ وَالَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Ey adamlar! Sizni yoktan bar edip, sizni halq eden ve sizden awvalqı milletleri de halq eden Perverdigarınıza ibadet edin. Tahqiq siz ibadetin vesilesi bilen bataqwa bolup dowlaqtan nijat taparsınız. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Ol Hudaý ki yerini sizin üçün düşe aylandırdı ve asmani sizin üstünüzde bina etti ve asmandaki bulutlardan sizin üçün
yağın nazil etdi. Pes şol yağının wasileti bilen anwa aqsam mewelerini we danelerini sizin üçin yerden çıkardı. Pes Hudaga başga zatyny şerik karar bermäň, özüňizde bilýän halyňyzda. وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَى عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. Ve eger siz men öz bendem Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e nazil eden Kur'an'ımda şekde bolsaňyz, pes siz de şon yani belagat ve fesahette aňry başa çykan bir surany getirin. Oşon ýaly surany bejermeňizde Hudadan gaýry näme kömekçiňiz bar bolsa çagyryň, eger dogruçy bolsaňyz. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. Pes eger başarmasaňyz we hergiz başarmarsaňyz, pes tekebburlugy terk edip dowzakyň odundan saklanyň. Ol odike onuň içinde yakıljak oduny kafirlerdir we daşlardır. Ol dowzakyny Allah tebarak we taala kafirler üçin amade etip koydy. وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِن ثَمَرَةٍ رِّزْقًا قَالُوا هَٰذَا الَّذِي رُزِقْنَا مِن قَبْلُ وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. İman getirip salih amellerini kesbeden adamlara boşluk ber. Şolar üçin cennetler bardır. Ol cenneti ki onun bağlarının ve kasırlarının aşağından sular ve nehirler cari bolup akyardy. Vakti ki şolarga cennetin mevelerinden rızk berilse, aydarlar şu ol dünyada bize rızk berilen mevelerdendi. Şolara berilen rızgını meýze çekip berildi. Oşalar üçin cennette hem zatdan pak edilen hur gyzlar bardır. Şolar cennette hemişelik kalacaktırlar. إِنَّ اللَّهَ لَا يَسْتَحْيِي أَن يَضْرِبَ مَثَلًا مَّا بَعُوضَةً فَمَا فَوْقَهَا فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَّبِّهِمْ وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا يُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ. Tahqiq Allah tebarak ve taala peşe ýaly kiçi meselleri ya onun ulurak mesellerini aytmaktan ve beyan etmekten çekinmez. Pes ol tor adamları ki iman getirip mümin bolupdylar, pes olar bilerler şu meseleler hakdygyny ve öz Perwerdigaryň tarapyndanlygyny ve şoňa fikir eder. Emma kafirler aydarlar Allah tebarak ve taala şu tariqe hagir o kiçi zatları mesel etmekten näme garadı bardır deyip. Şu tariqa meseller bilen köplerini gumrah etdiler
ve köplerini hakykata hidayet etdiler. Allah tebarek ve taala şu meseller bilen hiç kimi gumrah etmez, meger Hudaýyň emrinden çykanlary we muti bolmaýanlary gumrah eder. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. Ol tor fasıklar ki Huda bilen eden ähdlerini pozyardylar. Ähdlerini täkitlap mäkam edenlerinden soň Hudaýyň wesedin diýip emreden zadyny olar gat etipdirler. O ýerde fesat wujuda getirip anwa aqsam gunalara murtakip bolýarlar. Şular nihayetde ziyankardırlar. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. Ne halda siz kafir bolýaňyz? Tahqiq siz ataňyzyň belinde bir gaçry jansyz suwdyňyz. Pes size eneňiziň rahminde can berdi. Ondan soň sizi öldürüp janyňyzy alýar. Umruň tamam bolup ahyryna barsa. Ondan soň ýene size can berip gabrdan turulur. Pes Hudadan başga barjak ýeriňiz ýokdur. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. Allah tebarek ve taala sizin üçin halk etdi yeri we yerdäki zatlary. Ondan soň Allah tebarek ve taala irade etdi asmany halk etmäni. Pes asmanlaryny 7 asman edip aýlandyrdy. Allah tebarek ve taala hemme işige alymdyr we bilýändir. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. Yad et ey Muhammed, sen perverdegarın feriştelere aydan wagtyny men yerde halife halk etjek. Ferişteler aýtdylar, aya yerde fesatçylyk edip, yerde kan dökjek zadyny halk etjekmi? Ve halayınki biz sen hamdyňa meşgul bolup, sana tesbih aýdyp, seni nalaýyk zatlardan pakleýärs diýdiler. Şonda Allah tebarek ve taala şolaryň jawabynda aýdypdyr, tahqiq men sizin bilmeýän zatlaryňyzy bilýändim. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. Allah tebarek ve taala Hazreti Adem aleyhissalamga tamamy eşyalaryň atlaryny talim berdi. Ondan soň şol eşyalaryny feriştelere nişan berip aýdypdyr. Şu zatlaryň adyny aýdyp beriň, eger dogrusu bolsaňyz.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ferişteler ayıptırlar, Hudaya, seni tamamen alayık zatlardan pakleyers. Bizim üçün zerre ilim yoktur, meger öz bildirmende bardır. Tahqiq sen tamamen zatlarını bilgücüdürsün ve hakimdirsin. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Allah Tebarek ve Teala aytti: Ey Adam, tamam eşyaların adını şu feriştelere aytıp ber. Pes vakti ki Hazreti Adem feriştelere eşyaların adını aytıp berende Allah Tebarek ve Teala feriştelere hitap edip aytıptır: Aya men size aytmadım mı? Men yerde ve asmanlarda sizden gayip zatların bilýändirin ve sizin aşkar edip aydan zadınızı ve içinizde mehfi tutup aytmadık zatlarınızı bilýändirin. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. Ey Muhammed! Yad et bizim feriştelerge Adam'a secde edin deyip aydan vaxtımızı. Pes ferişteler fawri Adam'a tahiyyat secdesini ettiler. Meger İblis etmedi. İblis Adam'a secde etmekten kaçtı ve tekebburluk etti ve kafirlan cümlesinden oldu. وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ. Ve biz Adam'a ayttık: Ey Adam, sen ve sen hemserin Havva cennette sabit bolun ve şonda karar tapın ve cennetin miwelerinden iň bolçuluk ve giňişlik bolan cennetin qaýsy mekanyny isteseňiz size azatdyr ve şu daraxtga ýaqyn barmaň. Eger şu daraxtga ýaqyn barsaňyz onda ikiňiz de zaliminleň cümlesinden bolarsyňyz. فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَا فِيهِ وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ. Pes şeytan le'in Hazreti Adem bilen Hazreti Havva'ni özünün vesvesesi bilen cennetten daş etdi ve şolaryny bolýan nimetlaryndan çykardy. Ve biz Adam bilen Havvaga aytdyk: Yere inin bir-biriňize düşman bolan halyňyzda we sizin üçin yerde karar tapmaga jaý bardyr we zindigi etmäge neflener ýani zat bardyr. فَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. Pes Hazreti Adem özünün perverdigarının ilham eden kelimelerini kabul edip aldı ve şol kelimelerini aytdı. Pes Allah Tebarek ve Teala tövbesini kabul etti.
Tahqiq Allah tebarak ve Teala tövbeleri kabul etýän we bendelerine rahimli we şefakatlidir. قُلْنَا اهْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Biz aýtdyk Hazreti Adamga hemmäňiz cennetten ýere inin. Pes eger men tarafymdan size hidayet gelse, pes her kim men hidayetime tabi bolsa, pes olar üçin gorky, gaýgy we gam ýokdur. وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Ve ol tor adamlary ki men ayetlerime kafir bolup ýalana nispet berseler, olar dowzak ählidir. O dowzakda hemişelik galjakdyr. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. Ey beni İsrailler! Men size we sizin atalarynıza beren nemetlerimi ýad edin. O men bilen eden ähdiňize wafa edin. Men de size eden ähdime wafa ederim. Ve fakat menden gorkun. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ومنن nazil eden Kur'an'ıma iman getirin. Siz bilen bile bar kitabada, yani Tawrata, muvafakat edip tasdiq etýän halında. Ve Kur'an'a awwallancı kafir bolýan bolmaň. O Tawratdaki menin ayetlerimi dünýäň azajyk puluna çalışmaň we faqat menden gorkun. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Özüňize nazil edilen hak zady öz eliňiz bilen yalan batyl zatlaryňyza gatışdyrmaň we hakny gizlemäň. Hakkın hakdygyny bilip durup. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. Ve namazyňyzy wagtyna ýerine ýetirip eda edin. We zekatyňyzy berin. We musulmanlar bilen bile jemaatlarynda namazyňyzy okuýun. أَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Aya adamlara ýaxşylyk bilen emretýäňizmi we özüňizi unutýaňyzmy? We halinki Tawratny okuýaňyz, aya ahretmeýäňizmi? واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Ve sabrın vesilesi bilen ve namazın vesilesi bilen kömek talap edin. Tahqiq ve namaz ağırdır, meger Hudaýyň ibadetinde aram tapıp sabit bolanlar üçin ağır däldir. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. Olar ol tori adamlardır, özlerinin perwerdigarına mulagat etjeklerini äşkär bilýärdiler
we ahiratda Hudaýa ruju edip barjaklaryny ýaqyn bilýärdiler. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Ey beni İsrailler! Menin size we sizin atalaryňyza beren nimetini ýad edin. We menin size we sizin atalaryňyzy öz zamanyňyz älemine artykmaş edenimi ýad edin. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وقيامتın azabından korkun. Ol günde mümin bolan nefs, kafir bolan nefse nef yetirip bilmez. Ve mümin bolan nefsin şefaati kafirlerin hakkında makbul değildir. Ve şonda fidye de alınmaz. Ve şolara nusret de yoktur ta azaptan necat tafariyali. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Ey beni İsrail! Siz ýad edin sizin atalaryňyzy Firavundan we Firavunun tabyglaryndan nejat beren wagtymy. Firavun size we sizin atalaryňyza teleke azapny dadyrýatdy. Sizin erkek oğullaryňyzy öldürmekde we gyz oğullaryňyzy goýmakda gaty uly azap bardyr. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. Ey beni İsrail! Ýad edin siz sebäpli deryalar ýaryp ýol açan wagtymy. Pes sizi gark bolmakdan nejat berdim. O Firavuni we şonuň gowmuny gark etdim. Siz de şolaryň gark bolşuna gözläp duran halyňyzda. وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَى 40 لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. Ey beni İsrail! Ýad edin biziň Musaga 40 gece gündizini wa'de eden wagtymyzy. Ondan soň Samirin kumuşdan bejeren tanasyny Hudaý tutundunuz. Hazreti Musa wa'de jaýa gidenden soň we siz de tanany Huda tutunmaňyzda özüňize zulmetdiýän halyňyzda. ثُمَّ عَفَوْنَا عَنْكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Ondan soň sizin günähiňizi affetdik. Tanany Huda tutunyňyzdan soň ta biziň size beren nimetimize şükür edersiniz diýip. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. Ey beni İsrail! Ýad edin meniň Musaga Tawratyny beren wagtymy we hak bilen batylyň arasyna fark berýän kitabyny beren wagtymy. Şayet siz şo kitapda tedebbür etmek bilen hak ýola hidayet taparsyňyz diýip. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ عِندَ بَارِئِكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ.
Ey Beni İsrailler! Yad edin, Hazreti Musa öz kavmuna aydan vaktini. Musa öz kavmuna aytdı: Ey kavm! Siz Tananı Hudaý tutunup özüňize zulmetdiňiz. Pes Perwerdigaryňyza tövbe edin. Pes özüňizi öldürün. Şu tarygy tövbe edip özüňizi öldürmek siziň üçin haýyrlydyr Hudaýyň ýanynda. Pes siz Hudaýyň aýdyny etdiňiz we özüňizi öldürdiňiz. Hudaý da siziň tövbaňyzy kabul etdi. Tahqiq Allah tebarek we taala tövbeler kabul etgüji we bendelerine rahimli we şefakatlidir. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُّؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنظُرُونَ Ey Beni İsrail! Yad edin, atalaryňyzyň Hazreti Musaga aýdan wagtyny. Şolar Hazreti Musaga aýtdylar: Ey Musa! Biz sana iman getirjek däl, ta biz aşkar Hudaýyny görýänçäk diýip dediler. Şonda asmandan bir ses gelipdir, şolaryny tamamen öldüripdir. Bir-birleriniň üstüne ýykylyp ölüşlerini özleri görüp duran halyňyzda. ثُمَّ بَعَثْنَاكُم مِّن بَعْدِ مَوْتِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ Ölüňizden soň ýene size can berip diriltdim. Şaýat siz şo nimetlere şükür edersiňiz diýip. وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَىٰ كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَمَا ظَلَمُونَا وَلَٰكِن كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ Ey Beni İsrailler! Bulutny siziň üstüňizde saýa etdim. We siziň üçin asmandan men diýen zatny we bişirigli kuşny nazil etdim. We şolara aýtdym: meniň beren rızkymdan halallardan iň. Olar kofran nimet etmeklerinde maňa zulmetmediler, liken özlerine zulmetdiler. وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَّغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ Ey Beni İsrail! Yad edin, biziň size aýdan wagtymyzy Beytul Muqaddese daxil bolun, pes şondan nä form isteseňiz iň bolçuluk bilen. Beytul Muqaddesiň derwazasyndan eňilip ruku eden ýaly bolup daxil bolun. O daxil bolanyňyzda aýdyn, biziň isteýän zadymyz günälerimiziň magfirat bolmagy diýip. Sizi magfirat ederin we hatalaryňyzy afw ederin. Taat ibadat edip yaxşı amellerini etgüjilerin sawabyny ziyad edip artykmaç bererin. فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غَيْرَ الَّذِي قِيلَ لَهُمْ فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا رِجْزًا مِّنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ Pes öz nefslerine günah iş bilen zulmedenleri özlerine aýdylan desturny başga kepe tebdil etdiler. Aýtmaly kepni aýtmany başga bir peýdasyz kepni aýtdylar. Pes biz şolaň özlerini zulmedip desturlaryna amel etmediklerine asmandan bela nazil etdik. Fasyk bolmaklar sebepli we itaatdan çykmaklary sebepli. وَإِذِ اسْتَسْقَىٰ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِب بِّعَصَاكَ الْحَجَرَ فَانفَجَرَتْ مِنْهُ 12 عَيْنًا قَدْ عَلِمَ كُلُّ أُنَاسٍ مَّشْرَبَهُمْ كُلُوا
واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Ve yad edin Musa'nın öz kavmları üçün su talab eden wagtyny. Şonda Hazreti Musa'ga aýtdyk: elingdäki asa bilen daşyny urdy. Daşdan 12 çeşme akyp jary bolupdyr. O her taifa öz çeşmesini bilip suwuşak yerini bildiler. Hudaanyň beren rızkyndan iň we için we yerde fesat etmän. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نَّصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ مِن بَقْلِهَا وَقِثَّائِهَا وَفُومِهَا وَعَدَسِهَا وَبَصَلِهَا قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Ey Beni İsrail! Yad edin atalarınızın aydın wagtyny. Atalarınız aýtdylar: Ey Musa! Biz bir no gazaga sabr etip biljek däl. Pästen biziň üçin Perwerdegaryňa dua et. Biziň üçin ýeriň göwürtýän zatlaryndan, sebzisinden, xiyaryndan, buğdaýyndan, sarımsagyndan, edesinden we soğandan çykarsyn. Hazreti Musa şolarga aýtdy: Aya ýaxşy nimetini goýup, awazyny telekäni aljakmyňyz. Siz bir şäherge inin, şu zatlar isteýän bolsaňyz, pes şäherde siziň üçin näme isteseňiz bardyr. Bani İsraillerge we şolaryň owlatlaryna harlyk we zellet aýlandyrdy. We Hudaýdan bolan gazap bilen ruju etdiler. We şolaryň har we zelil bolmaklary we Hudaýynyň gazabyna duş bolmaklary özleriniň kafir bolmaklary sebebindendir. We Hudaýyň ayetlerini tağyir bermekleri sebeplidir. Ve enbiyaları nahak öldürmekleri sebebindendir. Ve şolaryň har we zelil bolmaklarynyň sebebi we Hudaýynyň gahr we gazabyny duş bolmaklarynyň sebebi asi bolup hatten tajawuz etmek sebebindendir. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Tahqiq ol tor adamlary ki Hudaýa we enbiýalary iman getiripdiler. Ol tor adamlary ki Yahudi bolupdylar we Nasrani bolupdylar we Sabiin bolupdylar. Şolardan her kim Hudaýa we kıyamet gününe iman getirseler we salih amelleri kesb etseler, pes şolar üçin özleriniň Perwerdegarynyň ýanyna uly sowap bardyr. We şolar üçin gorku we gaýgy we gam ýokdur. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Ey Beni İsrail! Siz yad edin, sizin atalarınızdan ahde misak alan wagtymyzni we dağı götürüp şolaň üstüne galdyrdım we aýtdym: Meniň size beren kitabymy
ciddi tutun, oşoňa muwazyp bolun, oşonda bar hukumlara amel edin. Şayet siz şoň wasilesi bilen günah işlerden saklanyp bataqwa bolarsyňyz. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. Ondan soň ähdinize wafa etmekden yüze urup dändiňiz. Pes eger Hudaýyň fazl we rahmeti size şamil bolmasady, onda helak bolguwjylaryň jumlasinden bolup helak bolardyňyz. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. Ey Beni İsrail! Tahqiq siz bilýäňiz, sizin atalaryňyz şemme gününde özlerine tayin edilen hatta hududdan tejawüz edenlerini. Pes biz şolara aýtdyk, xar we zelil bolan halyňyzda maymun bolun diýdik. Pes maymun bolup aýlandylar. فَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهَا وَمَا خَلْفَهَا وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ. Pes şu tariqa azaby şolaryň zamanynda bar jemaatlara we şolardan soňraky jemaatlara ibret aýlandyrdym. O muttaqiler üçin waz we nasihat aýlandyrdym. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً قَالُوا أَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا قَالَ أَعُوذُ بِاللَّهِ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ. Ey Beni İsrail! Siz yad edin, Hazreti Musa'nın sizin atalaryňyza aýdan wagtyny Allah tebarek we taala size emretdiýe bir sığırı öldürmek bilen. Gowmlary aýtdylar, "Aya sen bizi maskara etdiýäňmi?" diýip. Musa aýtdy, "Men Hudadan pena istýär, jahillerin we nadanlaryň jumlasinden bolmakdan." قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. Gowmlary aýtdy, "Ey Musa, sen Hudaga doga et, bize şol sığırny beýan etsin. Ne ýaşly sığır bolmaly?" diýip. Musa aýtdy, Allah tebarek we taala aýtýar, şol sığır ýaşly garry sığır da däl we ýaş kiçi de däl, orta ýaşly sığyrdyr. Pes özüňize edilen emriňizi berja edin. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. Musa'nın gowmlary aýtdylar, "Ey Musa, sen Hudaýyňa doga et, şol sığırın rengi näme? Bize beýan etsin." Hazreti Musa aýtdy, Allah tebarek we taala aýtýar, şol sığır goýy sary, gözlänleri täçjübe goýan sığyrdyr. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة شابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. Beni İsrailler aýtdylar, "Ey Musa, sen Hudaýyňa doga et, bize beýan etsin, şol sığır ne tariqa sığyrdyr? Çon sığırlar köp bolansoň bize iştibaha goýýar. Tahqiq biz inşaallah şol sığırga hidayet ediler we dogrusyny taparys." قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها
قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. Hazreti Musa aytdi, Allah tebarak ve taala aytýar, şol sığır bir form sığırdır, yer sürüp işlenip horlanan sığır däldir, ýa-da ýeri suwaryp horlanan sığır däldir. Her güni aýpdan we işlenmegiň äserlerinden salym sığır we hiç wagt işlenmedik sığırdır. We şol sarlygyndan başga da renk ýokdur, halys sary sığır diýipdir. Bani İsrailler şu tariqi beýanlary eşitenlerinden soň aýdypdyrlar, indi şu wagt kämil beýan etdiň diýip. Pes tapyp öldüripdirler we şonu dep etmäge ýaqyn bolmadylar. وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ. Ey Bani İsrail, ýad ediň bir insany öldüren wagtyňyzy, şonda muhtelif bolduňyz. Şonu kim öldürenini bilmäni her kim özüni päkleýärdi, başgalaryň başyna daqjak bolup. Allah tebarak ve taala aşkar etgücüdür, siziň aýtmany basarýan zadyňyz. فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا كَذَلِكَ يُحْيِي اللَّهُ الْمَوْتَى وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. Pes biz aýtdyk, şol öldüren adamny ýanky sığırın bäzi jozu bilek urun. Direler, o kim öldürenini öz aýdar diýip. Şu tariqy Allah tebarak ve taala ölüleri kıyamatda dirildir ve sizlere özünün kudratyna delalet etýän alamatları görkezler. Şayet siz akl edip fikr etseňiz diýip. ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُم مِّن بَعْدِ ذَلِكَ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ أَوْ أَشَدُّ قَسْوَةً وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Son kalbiniz nihayette katı oldu. Pes kalbiniz katılıkta daş yaldır. Ya daştan mı katıraktır? Çünkü bazı daşlar var, olardan sular akyar. Ve bazı daşlar var, olar yarılıp özünden çeşme çıkıyar. Ve bazı daşlar var, Hudadan korkup dağın başından aşağı iniyer. Ve Allah tebarak ve taala sizin etýän işlerinizden gafil değildir. أَفَتَطْمَعُونَ أَن يُؤْمِنُوا لَكُمْ وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ يُحَرِّفُونَهُ مِنْ بَعْدِ مَا عَقَلُوهُ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Pes ey müminler, siz umid etýäňizmi Yahudiler size iman getirer we aýdanyňyzy jany del bilen kabul ederler diýip we halany ki şolardan bir ferqi bar, Tawratda Hudaýyň kelamyny eşitýärler, şonuň hakdygyny fahmedenlerinden soň şonu üýtgetýärler, özleri de bilýän hallarynda etýän işleriniň yalanlygyny. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ قَالُوا أَتُحَدِّثُونَهُم بِمَا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ لِيُحَاجُّوكُم بِهِ عِندَ رَبِّكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Vaktiki müminlere sataştılar, aytýarlar biz de iman getirdik diýip. Emma vaktiki öz başlaklarının yanına baranlarına, başlakları
yankı münafık bolan Yahudilere aýtýarlar: "Aya siz müminlere habar berýäňizmi? Hudaýyň Tawratda size beýan eden zatlaryny ta kıyamatda Hudaýyň ýanynda sizin aýtýan kefiňize hujjat we delil getirsinler" diýip. Aýaşda atlara aklyňyz ýetmeýärmi diýip aýtýarlar. أَوَلَا يَعْلَمُونَ أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ Aya olar bilmeýärlermi? Allah tebarek we taala şolaryň esrarlaryny we aşkar etýän zatlaryny bilýändigini. وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيَّ وَإِنْ هُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ Ve Yahudilerin bäziler bardyr, ummidir, yani bisawatdyrlar. Tawratny bilýän däldirler, lakin şolarda batıl arzular bardyr. Oşa arzulardan aşkar bilýän däldirler, faqat güman etýändirler. فَوَيْلٌ لِّلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ ثُمَّ يَقُولُونَ هَٰذَا مِنْ عِندِ اللَّهِ لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَوَيْلٌ لَّهُم مِّمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ وَوَيْلٌ لَّهُم مِّمَّا يَكْسِبُونَ Pes ulu helaket bolsun, ol tor adamlara tehrif edip üýtkedilen kitapny ozal elleri bilen ýazýardylar. Ondan soň aýtýardylar, şu ýazylan zat Hudaýyň ýanyndan geldi. Dünýäň azajyk malyny almak üçin. Pes helaket şolara bolsun, şu tarygy ýok zady ýazmaklary sebepli, oşonuň üçin dünýä malyny almaklar sebepli. وَقَالُوا لَن تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَّعْدُودَةً قُلْ أَتَّخَذْتُمْ عِندَ اللَّهِ عَهْدًا فَلَن يُخْلِفَ اللَّهُ عَهْدَهُ أَمْ تَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ Ve Yahudiler aýtdylar, bize dowzak ody degmez, meger bir az muddet deger diýip. Ey Muhammed, sen şolara aýt, aya Hudaýdan şahda ähd we peýman aldyňyzmy? Pes Huda eden ähdine halaf etmez diýäňizmi? Ýa-da Hudaýy bilmeýän zadyňyzy aýtýaňyzmy? بَلَى مَنْ كَسَبَ سَيِّئَةً وَأَحَاطَتْ بِهِ خَطِيئَتُهُ فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ Beli, o size deger, oşonda hemişelikde galarsyňyz. Her kim şirkni, küfürni kesbetse we tamamy hatalary şonu dört tarafından gagasa, pes şu taryga adamlar dowzak ählidir we dowzakda hemişelik galjakdyr. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أُولَئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ O oltor adamlary ki iman getirip salih amellerini kesbetipdiler, şu taryga adamlar cennetidirler. Şolar cennette hemişelik galjaktyrlar. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. وياد edin sizin atalarınızdan Tevrat'ta ahd-o mithaq alan vaqtymyzy. Biz şolardan ahd-o peyman aldyk. Hudaýdan gaýryga ibadat etmäň diýip, we ata-enäge ihsan edin diýip, we ýaqyn garyndaşlaryňyza, we yetimlere we meskinlere ýaxşylyk we ihsan edin diýip, we adamlara ýaxşy kebaýdyň we emre bima'ruf edin diýip, we namaz okuyň we zekat berin diýip. Ondan soň ahdiňize wafa etmediňiz, ýüzewriýän halyňyzda meger sizlerden biraz adamlar ahdine wafa etdi. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُم مِّن دِيَارِكُمْ ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنتُمْ تَشْهَدُونَ. وَيَا dedin, sizin atalarınızdan ahd-o mithaq alan wagtymyzy, sizin atalarınızdan ahd-o mithaq alyp aýtdyk, bir-biriňizi öldürüp, ganyňyzy dökmäň we bir-biriňizi ýurdundan çykarmaň. Ondan soň siz iqrar edip, şu ahdini kabul etdiňiz we siz de şoňa şahit bolan halyňyzda. ثُمَّ أَنتُمْ هَؤُلَاءِ تَقْتُلُونَ أَنفُسَكُمْ وَتُخْرِجُونَ فَرِيقًا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. Ondan soň siz ey Yahudiler bir-biriňizi öldürýäňiz we özüňizden bir etdäni ýurdundan çykarýaňyz. Şolaryň aleyhine bir-biriňize arka bolýaňyz. Mäsiýet işe we zulmy sitem etmäge. We eger size şolaryň bir esir bolup gelse, mal berip esirlikden çykaryp azat etýäňiz. O şolary ýurdundan çykarmak da size haram edildi. Pes fediye berip azat edişiňiz ýaly näme diýip ýurdundan çykarýaňyz. Aýatsız kitabyň bäzisine iman getirip, bäzisine kafir bolýaňyzmy? Pes sizlerden şu taryga iş etýän adamyň jazasy hiç zat däldir, meger dünýäde harlykdyr we kıyamet gününde hem uly güýçli azapga ruju etdirler. Ve Allah tebarek ve taala sizin etýän amallaryňyzdan gafil däldir. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. Yankı sıfatlar bilen sıfatlanan adamlar, ol tor adamlardır ki, ahiretini dünýäge satan adamlardır. Pes şolardan be hiç wajh azabını kemedilmez, we şolara be hiç wajh nusrat we ýarylyk berilmez. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَقَفَّيْنَا مِن بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ أَفَكُلَّمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَىٰ
أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. Tahqiq men Musaga Tawratni berdim. Musadan soň iz be iz rasullaryny iwerdim. Ve Meryem'in oğlu İsa'ga mucizelerini berdim. Ve İsa'ga kuvvet berdik Ruhul Kudus bilen. Aya peygamberler her wagt sizin istemeyen zadyňyzy beýan edip aýtsalar, tekebburlyk edip kabul kılmaýaňyz. Pes enbiyalaryň bir näçesine iman getirmäni ýalana nisbet berýäňiz we bir näçesini öldürýäňiz. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. Ve aýdypdyrlar, bizim kalbimizde gulfly mesturdur. Belki olaryň kafir bolmaklary sebepli Allah tebarak we taala olaryny lanet etdi. Pes olaryň iman getirýänleri nihayetde azdyr. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. Wagty ki şolarga Hudaňyň ýanyndan kitap gelse, ýani Qur'an gelse, özlerinde bar Tawratga tasdiq etýän bolup, oşolar Qur'an we Rasul gelmeden ol, şonuň gelmegini isläp, başga kafirlaryň aleyhine nusrat we ýarylyk istýärdiler. Pes wagty ki özleriniň bilýän we tanıyan zatlar gelenne, şoňa kafir bolup tekzip etýärler. Pes Allah tebarak we taalaňyň laneti kafirlere bolsun. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ مُهِينٌ. Ne beýle yamandyr, ol zat şonuň mukabylyna öz nefsleriniň paýyny satypdylar. Olaryň bedel edip alan zatlary Hudaňyň nazil eden kitabyna kafir bolmaklardyr. Hasetçilik edip Allah tebarak we taalaň öz fadlyndan öz halan adamsyna nazil eden kitabyna. Pes olar gazap üstüne gazap bilen ruju etdiler. Oşon ýalyk kafirlere harlygyjy azap bardyr. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا نُؤْمِنُ بِمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ قُلْ فَلِمَ تَقْتُلُونَ أَنْبِيَاءَ اللَّهِ مِنْ قَبْلُ إِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. O her wagty ki Hazreti Resul-i Ekrem'in ashablary şolara aýtsalar, Allah tebarak we taalaňyň nazil eden Qur'anyny iman getirin diýip, şonda aýtýarlar, biz özümize nazil edilen zata, ýani Tawrata iman getirjek diýip, Tawratdan gaýryga kafir bolýarlar. O halany ki Qur'an haq zatdyr, we şolaryň Tawratyny tasdiq etýän haq zat. Ey Muhammed, sen şolara aýt, eger siz Tawratga imanyňyz bar bolsa, näme diýip mundan ozal enbiýalary öldürdiňiz? وَلَقَدْ جَاءَكُم مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِن بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. Tahqiq size Hazreti Musa mucizeler bilen geldi.
Ondan soň siz tanany Hudaý tutundyňyz, özüňize zulmeden halynızda. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا قَالُوا سَمِعْنَا وَعَصَيْنَا وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ قُلْ بِئْسَ مَا يَأْمُرُكُم بِهِ إِيمَانُكُمْ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ. Ey Bani İsrail, siz yad edin, sizin atalarınızdan ehd-i mithaq alan wagtymyzy, goşularyň üstüne dağını götürdüm we aýtdym, özüňize beren zadymy çyndan we ciddi tutun, we özüňize edilen emrini kabul edin we kabul etmek tarygynda eşdin. Şonda şolar aýtdylar, kefini eşitdik we emrine asy boldyk diýip. We şolaryň galbyna tanaň muhabbetini içirilipdir. Özleriniň kafir bolmaklary sebepli. Sen şolara aýt, ne beýle yamandyr sizin imanınızın emretdiýän zady, eger siz imanınız bar bolsa. قُلْ إِن كَانَتْ لَكُمُ الدَّارُ الْآخِرَةُ عِندَ اللَّهِ خَالِصَةً مِّن دُونِ النَّاسِ فَتَمَنَّوُا الْمَوْتَ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. Aýt, eger ahiret öýü sizin üçin has bolsa, başgalara ýok bolup, pes ölümi arzu edin. Eger diýen kefiňizde dogurçy bolsaňyz. وَلَن يَتَمَنَّوْهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِالظَّالِمِينَ. Ve hergiz arzu edip bilmezler, özlerinin eden mäsiýetleri sebepli. Ve Allah tebarek ve taala zalimleri bilgücüdür. وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَى حَيَاةٍ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا يَوَدُّ أَحَدُهُمْ لَوْ يُعَمَّرُ 1000 سَنَةٍ وَمَا هُوَ بِمُزَحْزِحِهِ مِنَ الْعَذَابِ أَن يُعَمَّرَ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِمَا يَعْمَلُونَ. Ve tahqiq sen şolarny tamam adamlardan herisrak bilersin, zindagi etmäge. O müşriklerden beter heris şolarny bilersin. Şolaryň bir arzu eder 1000 ýyl ömür sürmegini. Şolaryň kän ömür sürmegi şolarny azapdan daşypdýän däldir. Ve Allah tebarek ve taala sizin tamamen etdiýän işlerinizi bilýändir we görýändir. قُلْ مَنْ كَانَ عَدُوًّا لِجِبْرِيلَ فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَى قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهِ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ وَهُدًى وَبُشْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ. Aýt, her kim Hazreti Cebrail'e düşman bolsa, pes tahqiq Cebrail Qur'any senin qalbyňa nazil etdi. Hudaňyň emri bilen Qur'anda özünden olarky kitaplara muwafiq bolan halynda. O haq ýoly hidayet etdiýän bolup, o mu'minlere cennet bilen buşlayan bol. مَنْ كَانَ عَدُوًّا لِلَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَرُسُلِهِ وَجِبْرِيلَ وَمِيكَالَ فَإِنَّ اللَّهَ عَدُوٌّ لِلْكَافِرِينَ. Her kim Hudaga düşman bolsa, o Hudanyň feriştelerine düşman bolsa, o Hudanyň Resulüne düşman bolsa, o Cebrailga we Mikailga düşman bolsa, pes Allah tebarek ve taala kafirleriň düşmanydyr. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ. Ve tahqiq biz sana wazih we aşkar alamatlaryny we ayetlerini nazil etdik. Şu ayetlara hiç ehadi kafir bolmaz meger fasıklar.
أَوَكُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. O her wagtike Hudaga ahd-o peyman berseler, şonda şolardan bir neçeleri ahdlerini pozup wafa etmeýärler. Belki şolaryň ekser iman getirmeýärler. وَلَمَّا جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَهُمْ نَبَذَ فَرِيقٌ مِّنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ كِتَابَ اللَّهِ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ كَأَنَّهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. Wagtike şolarga Hudaanyň tarapyndan Resul gelse, özü de şolarda bar kitapga tasdiq etýän bolup, şonda özlerine kitap berilen ähli kitaplar Tawratyny arkalaryna taşlaýarlar. Goýa Tawratyň Hudaanyň kitabydygyny bilmeýän ýaly bolup. وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ. O şeytanlaryň Süleyman peýgamberiň zamanyndaky sahirlara tälim beren zatlaryny taby bolýarlar. Süleyman kafir bolmady. O Süleyman sahir de däldi. Lakin şeytanlar kafir boldular. Adamlara sahirlik tälim berýän bolup, o şolarga Babel şäherinde Harut we Marut adly iki feriştäge nazil edilen zatny tälim berýärdiler. وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Wa Harut we Marut bir ahadiga ta'lim bermeýärdiler, meger deslap nasihat edip aýtýanmyşlar, biz Huda tarafından size bir imtihan üçindir. Pes kafir bolmam. Pes er bilen hatunyň arasyny joda edip, er hatundan aýryan, hatuny erden aýryan zatny tälim alýanmyşlar. Oşolar bir ahadiga zerer yetirip bilmezler, meger Hudanyň iradesi bilen. Olar özlerine zerer berjek zadyny we peýda bermejek zady tälim alýarlar. Tahqiq şol Yahudiler Tawratda bilýärler, her kim Hudanyň kitabynyň owazyna sihirçilik tälim alsa, şonuň üçin ahiretde nesip ýokdugyny. Ne beýle yamandyr olaryň öz nefslerinin ahiretdäki paýyny berip alýan zatlary. Eger şolar bilsediler, şu işni etmediler. وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَمَثُوبَةٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ خَيْرٌ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Eger şolar iman getirselerdi we Hudanyň azabyndan gorkup teleke işlerden saklansalardy, elbette Hudanyň ýanynda bolan sogap şolar üçin haýyrdyr. Eger bilýän bolsadylar. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا
وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Ey iman getirip mümin bolan adamlar, ra'ina deyip aytmaň, yerine unzurna deyip aýdyň. We bir de diqqat kulak asyn aýdylan zatga. O kafirler üçin dertli azap bardyr. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Oltor adamlar iki kafir bolupdylar, ehli kitapdan we müşrikinlerden, olar be hiç wejh dost görmezler, size Hudaýyň tarapyndan wahyin nazil bolmagyny. Ve Allah tebarek ve taala özüniň rahmetini öz isteýän adamsyna has eder. Ve Allah tebarek ve taala nihayetde ul fazl ve keremiň eýesidir. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. Biz haýsy bir aýetni mensuh etsek, ya kalbyňdan aýryp faramuş ettirsek, on awazyna ondan ýaxşyragyny getirer. Ya şonuň mislini getirer. Aýatyn bilmeýärmi? Allah tebarek we taalaň hemme işe qadyrdygyny. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Aýatyn bilmeýärmi? Allah tebarek we taala üçindir asmanlaryň we ýeriň padyşalygy. We siziň üçin Hudadan gaýry dost kömekçi we nusrat berjek ýokdur. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. Ya da Hudaňyň hemme işe qadyrdygyny bilip de ýene öz Resulüňiz Muhammedden bija sualar etmegi isteýäňizmi? Mundan ozal Hazreti Musadan bija suallar edilşýäli. We her kim imanny kafirlik bilen awaz etse, pes tahqiq şu adam dogry ýoldan munharif bolup gumra boldy. وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُم مِّن بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا حَسَدًا مِّنْ عِندِ أَنفُسِهِم مِّن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْحَقُّ فَاعْفُوا وَاصْفَحُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Yahudilerin köfsi arzu etdiler, siz musulman bolup iman getireňizden soň ýene sizi kafir etmeli. Özlerinde bolan hasadçylyk sebepli. Şolar üçin hak zat aşkar bolandan soň. Pes siz olary afwedin, olardan ýüz gaýtaryň, olara jogap berjek bolmaň. Taşolaryň hakynda Hudaňyň hukmy gelýänçe tahqiq Allah tebarek we taala hemme zatga qadir we başarýandyr. Wa aqimus salata wa atuz zakah wa ma tuqaddimu li anfusikum min khayrin tajiduhu 'indallah İnnallaha bima ta'malun basir. Ve namazyňyzy ýerine ýetirip eda edin. Ve zakatyňyzy berin. Ve her bir haýr zatlardan
özüňiz üçin ahiratga takdim etseň, şonuň sogabyny Hudaňyň ýanynda taparsyňyz. Tahqiq Allah tebarak we taala siziň etdiýän ameliňizi bilýändir. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Ahli kitaplar aýtdylar, yani Yahudiler, cennete hiç kim dahil bolmar, meger Yahudiler dahil bolar, diýdiler. Ve Nasraniler aýtdylar, cennete dahil bolmar hiç kim, meger Nasraniler dahil bolar, diýdiler. Bu arzular olaryň batıl arzulardyr. Ey Muhammed, sen şolarga aýt, deliliňiz getirin eger ýanky kefiňizde dogruçy bolsaňyz diýip. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Beli, cennete gaýrylar da girer. Her kim özüni Hudaga teslim edip Hudaňyň emrine muti bolsa, özü de mu'min bolup ýaxşy ameller etýän halynda, pes şonuň üçin ahiratda gorku we gaýgy we gam ýokdur. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Yahudiler aýtdylar, Nasraniler bir etibar eder ýaly bir şeýde däldirler. Nasraniler aýtdylar, Yahudiler bir etibar eder ýaly bir şeýde däldirler. O her iki fergada Hudaňyň kitabyny telawat etýän hallarynda. Şu ahli kitaplaryň aýdyşy ýaly Araplaryň zat bilmeýän müşrikler de şolaryň kefi aýtdylar. Pes kıyamatda Allah tebarak we taala şolaryň arasynda muhtelif bolýan zatlarynyň barasynda hukm eder. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. O kim zalimrakdyr? Ol bir adamdan Hudaňyň mescitlerinden men etýädi. Şonda Huda üçin zikr tesbih aýtmakdan, we şonda namaz okuymakdan, o mescitlerini harap etmäni kuşaş etýärdiler. Olar üçin mescitke girmek dogry däldir, meger gorkýan bolan halynda. Şolar üçin dünýäde harlyk we ruswalyk bardyr, we ahiratda uly güýçli azap bardyr. وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. Meşrik Magrib we ýeriň kullisi Hudaňyň milkidir. Pes haýsy tarafa ýüzlenseňiz Hudaňyň emri bilen pes şoladadyr Hudaňyň razy bolýan kawlasy. Tahqiq Allah tebarak we taala hemmäge ihata etýändir we hemme şeýlerini bilýändir. وَقَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا سُبْحَانَهُ بَل لَّهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ كُلٌّ لَّهُ قَانِتُونَ.
Yahudiler ve Nesraniler aýtdylar, Allah tebarek ve taala özü üçün ferzend tutuldu diýip. Allah tebarek ve taala özü üçün ferzend tutulmaktan pak we munezzehdir. Belki asmandaky we yerdäki zatlaryň mulki şonuň üçindir. Hudaňyň mahlugudyr. Hemmesi Hudaga mutidirler. Bedi'us semawati vel ard ve izâ qadâ emran fe innemâ yekûlu lehu kun feyekûn. Allah tebarek ve taala asmanlaryny we yerini wujuda geçirgüji we her wagt bir iş etmegi istese pes şoňa bol diýip aýdar, fawry oda wujuda geler. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. Mekkeň müşrikleri we nadanlary aýtdylar, näme diýip Allah tebarek we taala bize kepläp aýtmaýar sen rasuldyňy. We näme diýip bize bir nişana gelmeýär sen rasuldyňy bildirýän. Şu taryga bulardan ozalkylar da şolaryň kefiyal kefi aýtdylar. Bularyň galplary meňdeşdir kofirlikda. Tahqiq biz ayetlaryň we nişanalaryny beýan etdik. Aşkar bilýänlere we ýaqynny biljek bolýanlara. İnna arsalnaka bil haqqi bashiran we nadhira ve la tus'alu an ashabil jahim. Tahqiq biz seni ey Muhammed rasul edip iýerdik. Haq din bilen, cennet bilen beşaret berýän bolan halynda, dowzak bilen gorkudyan bolan halynda. Senden sonra edilmez, näme diýip dowzak ähli iman getirmediler diýip. وَلَن تَرْضَى عَنكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ قُلْ إِنَّ هُدَى اللَّهِ هُوَ الْهُدَى وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. ويهوديler we Nesraniler hergiz senden razi bolmazlar ta şolaryň dinine tabi bolýançaň. Aýt tahqiq Hudaňyň dini yani İslam dinidir, dogry ýoly hidaýat etýän. We eger şolaryň hawa we hewasyna ve fasit aqidasyna bil farz tabi bolsaň, sen üçin Hudaý tarapyndan garynda şu ýaqyn zat ýokdur, seni saklar ýaly. Ve senden Hudaňyň azabyny def eder ýaly kömekçi ýokdur. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. Oltor adamlar ike biz olara kitap berdik. Olaryň kitaplaryny yani Tawratny üýtgetmäni öz iýerilişi ýaly tilawat etýärdiler. Şolar kitapga iman getirerler. We her kim özlerine iýerilen kitapga kafir bolsa, şoňa tagyr berip şolar nihayetde ziyankardırlar. Ya bani İsrail ezkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum ve enni faddaltukum alel alemin. Ey bani İsrail, yad edin meniň size beren nemetlerimi we yad edin meniň sizi öz zamanyňyzyň älemine artık edenimi.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. وقرقن olgunda bir ahadiden Hudanın azabını def etip bilmez ve bir ahadiden fidye kabul edilmez ve reşve alınmaz ve ona şefaat edecek de yoktur ve ona nusret o yarilik verecek de yoktur. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. Yad et İbrahimni özünün perverdegarı imtihan eden vaxtını bir neçe emirler bilen. Pes İbrahim şol emirlerini encam verip kamilen eda etti. Allah tebarek ve taala şoňa aýtdy: "Men seni adamlara imam o rehber edecek." Hazreti İbrahim aýtdy: "O meniň awlatlarymdan da imam o rehber aýlandyr" dedi. Allah tebarek ve taala aýtdy: "Men imamet bilen, nubuwwet bilen ahdim, sen awlatlaryň zalimlaryna ýetişmek." وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى وَعَهِدْنَا إِلَى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَا بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. Yad et, biz Kâbe-i Muazzamany adamlar üçin cem bolup barmagy jaý aýlandyran wagtymy we adamlar üçin amanda bolunýan jaý aýlandyrdyk we biz adamlara aýtdyk: İbrahimiň makamyndan namaz üçin jaý tutunyň dep. We biz İbrahimden we İsmailden ähd aldyk. Meniň öýümi päk saklaň dep tawaf etýänler üçin we etikaf etýänler üçin ve ruku o secde edip namaz okuyanlar için. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُم بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. Yad et İbrahim'in aydın vaxtını, Perverdigara, şu şehrini yani Mekke-i Mukerremeni amanda bolunan şehr aylandır. O şonun ehline miwelerden rızk ber, şolaryň Hudaga we ahiretga iman getirenlerine. Allah tebarek ve taala aýtdy: "We her kim kafir bolsa, oňa bir az neflendiren, ondan soň dowzakyň azabyna näçär bolup daxil bolar. Ne beýle yaman jaýdyr dowzakyň jaýy." وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. Yad et İbrahim'in ve İsmail'in Kâbe-i Muazzamanyň diwarlaryny örüp ýokary kaldyran wagtyny. Şonda dua edip aýtdylar: "Perverdigara, bizden bu hytmeti kabul et. Tahqiq sen duaları eşitýän we niyetleri bilýändirsiň." رَبَّنَا وَاجْعَلْنَا مُسْلِمَيْنِ لَكَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. Perverdigara, bizi bütün özüňe mutib bolýan aýlandyr.
O bizim awlatlarymyzdan da özüňe muti bolýan bir ummet wujuda getir. O bize hacın menasiklerini ve merasimlerini bildir ve kökel. O tövbamyzy kabul eyle. Elbette sen tövbalaryny kabul etýän we bendelerine rahimlidirsin. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. Perverdigara, şolaryň özlerinden we öz aralaryndan Rasuli ber, şolara sen ayetlerini tilawat edip bersin, we şolara kitapny we hikmetini ta'lim bersin, we şolaryny pak we pakide etsin. Tahqiq sen tamamy işinde galypdyrsyň we hekimdirsiň. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Hiç kim İbrahim'in milletinden yüzewurmez, meger nadan o ahmaq adamlar yüzewurar. Ve tahqiq biz İbrahim'ni şu dünyada risalet bilen ve halil edinip ihtiyar ettik. Ve şol elbette ahiretde hem salih bendelerin cümlesindendir. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. Vaktiki Hazreti İbrahim'ga özünün perverdigary aýtdy, dinini Hudaýyga halis et we dinde sabit qadam bol diýdi. İbrahim aýtdy, dinimni älemiň perverdigaryna halis etdim diýip. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hazreti İbrahim şol din bilen öz awlatlaryna wasiyet edip sefariş etdi we Hazreti Yaqub da wasiyet edip aýtdylar: Ey oglanlarym, tahqiq Allah tebarak ve taala sizin üçin İslam dinini ihtiyar kıldı. Pes dünyadan musulmançylyk din bilen geçin. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Ayatsız Hazreti Yaqub'a ölüm gelip ölümü bolanda yanında hazırdınızmı? Vaktiki Yaqub öz oğlanlaryna aýdanna: Ey oğlanlarym, menden soň nämäge ibadet etjeksiz diýip. Şonda oğlanlar aýtdylar: Senin Hudaýyňa we senin atalaryň Hudaýyna, İbrahim'iň we İsmail'iň we İshaq'yň mabut bolan bir Hudaýa ibadet ederiz. Biz de şol Hudaýa muti bolan halymyzda diýdiler. Tilka ummetun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. Şolar bir milletdirler ötüp geçen. Şolaryň özleri üçindir eden amelleri we sizin de özüňiz üçindir eden amelleriňiz. Olaryň eden amelini sizden sorulmaz. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Yahudiler ve Nesraniler aýdypdyrlar: Siz Yahudi bolun we ya Nesrani bolun, hidayet taparsyňyz diýip. Ey Muhammed, sen şolara aýt,
belki İbrahim'in milletine ve şonun dinine tabi bolarız. Ve İbrahim müşriklerden değildi. آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Ey müminler! Siz aydın, biz Hudaya iman getirdik ve bize nazil edilen Kur'an'a iman getirdik ve İbrahim'e nazil edilen sahifelere ve İsmail'a ve İshak'a ve Yakub'a ve Yakub'un oğullarına nazil edilen zatlara iman getirdik. Ve Musa'ga verilen Tevrat'a ve İsa'ga verilen İncil'e iman getirdik. Ve şolardan sonra enbiyalara verilen kitaplara ve sahifelere iman getirdik. Ve biz şoların hiçbirini fark vermeyeriz. Ve biz de Hudaya muti o muhlis olan halimizda. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. Pes eğer Yahudiler ve Nesraniler sizin iman getiren zatınıza iman getirseler, onda elbette hidayet taparlar ve doğru yola düşerler. Ve eğer kabul etmeyen yüze vurseler, pes tahqiq şolar siz bilen aňry başy muhalifdirler. Pes Allah tebarek ve taala sana kafidir şolun hakynda. Allah tebarek ve taala sen dogaňy eşitýändir we niýetini bilýändir. Sıbgatallah وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللّٰهِ صِبْغَةً وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ. Bize Allah tebarek ve taala iman bilen pek etti. O kimin peklemegi yaxşyraktır? Hudaýyň peklemeginden we biz de şoňa ibadet etýän halimizda. قُلْ أَتُحَاجُّونَنَا فِي اللَّهِ وَهُوَ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ وَلَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ. Ey Muhammed, sen şolara aýt, aya biz bilen Hudaýyň hakynda dawa etýäňizmi? Ve halanike Huda biziň de perwerdigarymyz we siziň de perwerdigarymyz. Ve bizim emellerimiz özümüzünkidir ve sizin emelleriniz özünüzünkidir. Ve biz de Hudaya halis bolun halimizda. أَمْ تَقُولُونَ إِنَّ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَالْأَسْبَاطَ كَانُوا هُودًا أَوْ نَصَارَى قُلْ أَأَنْتُمْ أَعْلَمُ أَمِ اللَّهُ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَتَمَ شَهَادَةً عِنْدَهُ مِنَ اللَّهِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Ya da siz aýtýaňyzmy, Hazreti İbrahim we İsmail we İshak we Yakub we şolaryň owlatlary Yahudi boldular, ya Nesrani boldular diýip. Sen şolara aýt, aýa siz ýaxşy bilýäňizmi? Şolaryň nämedigini ya Allah ýaxşy bilýärmi? Elbette Huda ýaxşy bilýändir. Wa kim zalimrakdyr? Ol bir adamdan öz ýanyndaky Huda tarafyndan bolan şahadatni gizlýärdi we äşkär edip adamlara aýtmaýardy. Wa Allah tebarek we taala siziň emeliňizden gafil däldir. Tilka ummetun qad khalat لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. Şol geçen enbiyalar bir geçen we öten milletdirler. Olaryň eden emelleri özleri üçindir we siziň emelleriniz
özüňiz üçindir. Olaryň eden emellerini sizden soralmaýar.